agtygy. Bir Gyzyl Gyzyl Köne Kannadaň agtygy. Bir Begiş pälwan ogly Jebelçi. Pygamjan ogly Balguý pälwany. Baýlar, Dädebaý pälwan Madaw pälwany. Bir Nejep ýegen, Berdigulyň ogly. Bir ýegen-de öz obamyzyň ogly. Ä, Erejebiň ogly, Erejep Meňli geldi. Sen kim? Etrekden kimiň ogly ol? Mydyň ogly Etrekden, Etrekli pälwan. Tüweleme. Hä, Hojan pälwan ogly, hemmäňiz bilýänsiňiz Hojan pälwany. Hä, Gyzlarbatdan? Baýram. Dädeň adyny. Amatdyň ogly Amatdy pälwan. Amatdyň ogly Baýram pälwan. Amatdy pälwanyň ogly. Sen men Gyzlarbatdan. Bir ýigitde Gyzlarbatdan kim ogly? Atdaň ogly Nazymmy? Boldy. Hawa. Hawa. Toýmyrat, özüňiz bilýäňiz. Aldurdyň ogly, Hoja ýegen bide. Özüňiz bilýäňiz, Berdigulyň ogly. Ha, bide ilim. Bereket Toýmyradyň ogly. Toýmyradyň ogly. Mämmet agtygy. Tamam, görüşip. Ha, sen ýazyşdyryň batyr. Arasynda Bir bilen bir gelsin ogluna. Men dört. Nurik. Tak, ýere otur. Şuň bilen öwle düýrläp gagat geçip durmaly. Mekan bilen geljek Özesini doňdurar. Bugdaýly pälwan Erejep Geldi pälwan bilen Toýmyrat pälwan Şahmanyň pälwany. Maradilkany. Maradilkany diýip bolsa indi kutomda taýýar ýöne açamaly. Ulduna. Ýykylana da DVD. Ýok çaýyň ýanyna telewizor goýup oturmaly. Nesip etsin oglanlar haýsyňyz alsaňyzda. Dawa gerek däl maňa bizar olmasyn. Indiki de dördü. Oduna da adet Av olun. Av olun nesipler eder. Dolu dükkan nesip etsin. Hani neme? Recep geldi. Al vallahi. Al ne diyor? Ulu final. Al bilen Bedirgin. Toýuň ýatdan çary. 70 atmak baryň wa. Ýöne bol bol bol. Bol bol bol. Bolmy? Bolmy? Ýatdy. Bolmy? Tamam. Aýla. Uşak berdi soňra. Geldim ataýan owa. Boldumy? Ýersiň dende. Al al al. Komissiýalar köpçülik. Şular aýdan bilen bolmaly. Hawa. E, pälwan bolsaň çykybermeli hede. Uşak, geliberiň oglum. 250 manat bir targat, bir ýaglyk heleken. Geliberiň oglum. Geliň. Nesip etsin. Hawa, nesip etsin. Alyň baýragy. Geliň bala. Göreşiň. 150 manat bir ýalyk. Ha, Balguýdan Pyham ogly. Abdyň agtygy. Tamam oglum, haýt berekella. Ha. Berekella. Haýt tüweleme. Berrak, haýt, haýt. Nesip etsin. Göreş. Hey ha. Hep bereket. Buyur. Sen ne almaly? Şow ýerde diýä, oklap şow. Möwlam bilen toý. Her ýakka at tutulan adamlar. Gel bala. Ay çalyň sen. Birini oňa ber. Ha. Elindäkini birini oňa ber. Gözle. Ber bakaly. 50 manat baýragyňyz bar. Hay. Boldy bol, aýran. Hay berekella. Al oglum baýragyňy. Uşak ýerde, ýa neme at Ýerde tutulan bilen pälwanlar. At tutulan pälwanlar. Serdar bilen ýetjek bol Osman berýär. Osman berýär. Ölen ýurdumyz Osman berýär diýär. Ýa adamlar pälwanlar geliň. 50 manat baýrak berýär. Geliň. Hani ýene bir. Geliň bana. Ýa şoňuňyzy alyň.